Çykyşlar tamamlanandan soňra, Arkadagyň ak ýoly bilen Serhetabat-Hyrat gaz geçirijisi barada taýýarlanylan wideoşekiller görkezildi. Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe milli Liderimiz Gahryman Arkadagymyzyň hem-de hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň parasatly ýolbaşçylygynda alnyp barylýan beýik başlangyçlar üstünlikli rowaçlanýar. Munuň ýene-de bir aýdyň mysallarynyň biri Türkmenistan, Owganystan, Pakistan, Hindistan gaz geçirijisiniň gurluşygydyr. Dünýäde uly seslenme döreden we asyryň taslamasy adyna eýe bolan bu gurluşyk taslamasynyň işleri bu gün batly depginler bilen alnyp barylýar. Arkadagyň ak ýoly bilen Serhetabat, Hyrat gaz geçirijisinde durmuşa geçirilýän gurluşyk işleriniň depginini has-da güýçlendirmek maksady bilen, gurluşyk işlerinde zerur bolan döwrebap tehnikalaryň üsti ýetirilýär. Ýakynda hormatly Prezidentimiziň goldaw-hemaýatlary bilen alnyp berlen Hytaý Halk Respublikasynyň ady belli Zoomlion Heavy Industry Science and Technology kompaniýasynyň buldozerleri, ekskawatorlary, ýük ýükleýjileri, awtokranlary, şeýle hem Shantui Construction Machinery atly hytaý kompaniýasynyň turbalary ýerleşdirmek üçin niýetlenen turba goýujylary, Chine Dongfeng Motor Industry Import and Export hytaý kompaniýasynyň geçijiligi we ýük göterijiligi ýokary bolan ýük göteriji Dongfeng awtoulaglary, Chine Sinotruk Import and Export Limited hytaý kompaniýasynyň ýokary göterijilik ukyply çekiji we süýşürilip bilinýän platformaly trallerleri, Sany International Development Limited hytaý kompaniýasynyň awtogreýderleri bu iri halkara taslamanyň işiniň ilerlemegine iňňän uly täsirini ýetirýär. Bu kuwwatly tehnikalaryň aýratynlygy gyş paslynda olaryň motorynyň ýeňil işlemegi üçin gyzdyryjylarynyň, sürüji kabinasy üçin ýyladyjy peçleriniň we sowadyjylaryň bolmagyndadyr. Tozanly we agyr howada we dag şertlerinde işlemeklige niýetlenen bu döwrebap tehnikalaryň 30 gradus sowuklyga we 55 gradus gyzgynlyk aralykda işlemeklige mümkinçiligi bar. Şular bilen birlikde, gurluşyk işlerinde gurluşykçylaryň gatnaw üçin niýetlenen, rahatlygy we geçijilik ukybynyň artykmaçlyklary bilen tapawutlanýan Chine Dongfeng Motor Industry Import and Export hytaý kompaniýasynyň awtobuslary alyndy. Belent mertebeli milli Liderimiziň bu taslamalar täze energetika, ulag, senagat, tehnologik geçelgeleri döretmek arkaly Merkezi we Günorta Aziýa sebitlerini birleşdirmäge gönükdirilendir. Türkmenistan, Owganystan, Pakistan, Hindistan gaz geçirijisi örän möhüm taslamalaryň biridir. Bu taslamanyň maksady, häzirki döwürde jemi bir milliard 750 million ilaty bolan ýurtlary tebigy gaz bilen üpjün etmekdir diýen sözleri bu iri taslamalaryň ägirt uly ähmiýetini bütin aýdyňlygy bilen aýan edýär. Gahryman Arkadagymyzyň we Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň ýardamlaryny her pursat duýup zähmet çekýän Türkmenistan, Owganystan, Pakistan, Hindistan gaz geçirijisiniň gurluşykçylarynyň hem-de nebit we gaz pudagynyň işgärleriniň ýürek buýsançlary egsilmezdir. Ýurdumyzyň nebitgaz toplumynyň işini döwrebap derejede diwersifikasiýa ýollary bilen öňe ilerletmekde tagallalaryny gaýgyrmaýan milli Liderimiz Gahryman Arkadagymyzyň hem-de hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlary sag, umumy adamzat bähbitli başlangyçlary rowaçlyklara beslensin!